Sabyr etmegiň iň kynysy haýsy diýipdirler. Sabyr etmek diýdigi jydanmakda. Şu sabryň iň agyrsy haýsy diýipdirler. Hamana bir adam bolýar, ene-atasy dünýeden geçýär, bir adam bolýar, ogul-gyzy dünýeden geçýär, balasy dünýeden, dosty dünýeden geçýär. Şu ýagdaýlarda Birinden sorapdyrlar, Allanyň dostlaryndan, Iň sabyrlyň agyrysy haýsy? Ýöne soran adam-da beýik öwlüýalaryň birimiş. Onda musybata sabyr etmekmi diýipdir. Onda ol beýik öwlüýa aýtdy, Ýok diýipdir. Ola sabyr etsem sogabym bolar diýip, Hudaýy ýada salyp oturybermelidir diýipdir. Onda ogluň uşagyň äpberip jeň meýdanyna gitmekmi? Ýa bir sadaja Hudaýyň diýenini etjek bolaňda eý bir agyr gelýän nebsiňe şo sada sabyr etmekmi diýipdir. Waý diýipdir, bula diýipdir, Hudaý menden razy bolar diýip Allany çagyryp edibermelidir diýipdir. Hiý bolmasa maňa soňy gowy diýipdir. Onda diýipdir sabyr bir günä iş etjek bolsaň, aý Hudaýjan men şuny etmäýin diýmek kynmy diýipdir. Onda muna sabyr etseň soňy gowy diýipdir. Onda ol adam aýdypdyr, mundan başga näme sabyr bar bir kyn bolsun diýipdir. As-sabru anillahi azza we jelle. Iň sabyrlyň bideregi, iň sabyrlyň haramy, iň sabyrlyň sabryky Hudaý söýmeýä, iň sabryky gaty biderek zat, sabryky gaty garaňky, sabryky iki dünýä adamy owarra etýä, Alladan daşlygyňa sabr edip gezmek diýipdir. Şu günä işiň içinde gezip-de, heý men gowy adam bolmalydyryn diýenak, Şu günäň içinde Hudaýdan daşlyga sabyr edip gezýär diýipdir. Iň sabryň biderek işi diýipdir. Yzy-da ýok diýipdir. Akybeti ýok diýipdir. Bu ýan gaýtýan sabyrlyňa oňa sabyr, sabryň soňy derman diýenleri ola diýipdir. Emma Hudaýdan daş gezip-de, şu daşlygyna-da sabyr edip gezip-de, şu bir geň zat we agyr zat we yzy ýok diýipdir. Soňy ýok aslan diýipdir. Muňa araplar as-sabru anillah diýýär. Hudaýdan daşlyga sabyr edip gezýär. Muny musulman adam eşitse her ýerlerde eşitse gowy düşünýändir. Musulman adam bir günä edenden soň öýüne gelse öz-özi darygyp ýere kiçigini bilmeýär. Tüýs iman naşa. Eý men günä edipdirin Hudaýjan men bagyşla. Sabyr edip bilmeýär Hudaýdan daşlyga. Allahdan daşlyga sabr edip başaranak. Ýa bir namazy galypdyr, her zat sebep bolupdyr, galypdyr namaz. Ýüregi ýarylyp barýar, şu Hudaýdan daşalyp barýanlygyny sabr edip başaranak. Hak musulmançylyk şu jemaatlar. Hak musulmançylyk daş. Allahdan daşlyga sabr etmeliler. Malyň mülküňde bolsa, wagtyňda bolsa, ömrüňde häzir bar bolsa, owadanlygyňda bar bolsa, makamyňda bar bolsa, postuň işiňde bar bolsa, şulary Allaha ýakyn bolmakdan üçin istifade etmeli. Şu dünýäň tamam bolandan soň ahyratyňda biabraý etmejek ýagdaýa harç etmeli. Kyýamatda utandyrmaýjak ýagdaýa geçirer ýanak, utandyrmajak ýagdaýa geçirer ýanak sarp etmeli, harç etmeli. Şo barada tök etmeli.